Daýhanlar bilen degişmek üçin, gülüşmek üçin karzyna odur-budur zat alar ekeni. Hatda olary yzyna bermelidirem öýtmändir. Şo hakda pikirem etmändir. Algydar daýhanlar ýaltanyň üstüne gelýärler. Gör bak, indi nähili bahana taparkan-a? Bäý, öz-ä geler wagty golaýlap gelýär. Öýde ýokmy? Ýok eken-eý, garaşyp Senem garaşyp durmy? Hä. Aý, şu ýok. Äý, şu öýüne gidilip batan bolmasyn? Şeýlemi? Aý, ýok, köwüş zat ýok, görnenok-a daşardan. Şuňa ýok diýdirýär, haw, şu şeýlemi? Hä, gelişdiňizmi? Aýtdylar geldi diýip. Neme, nemedir-ä? Aý, sen-ä bir ýerde gördüm öýe. Ony! Bir ýerde görenime meňzäp. Bu näme tanamasyran bolýaň? Sen ajyk ýere otur göremok-a seni. Nememi? Men-ä tanaýarsyň-da. Äý, bäý. Aý, ýok, ýada düşenok. Ýöne bilýän bir neme. Çary. Al, hä. Saňa ýalta diýýärler welin, şo ependi menem ynanman baramok. Ynanmagyn. Men ýalta däldirin. Senmi? Sen ýalta. O nähili ýalta? Özem bar-a, ýaltaňam ýaltasy. O nähili, o nähili? A ýalta bolmaýan bolsaň-ow, a bizden alan bugdaýlaryňy gaýdyp bererdik-ä şo Aý, gaçany. şoň üçin geldiňizmi? Hawa-la. Üç halta bugdaý diýip geldiňizmi? Eý, utanaňokmy, goçak adam-a özüňem. Aý, utanýan nädeýin-dä? Utanaňokmy, toparlanyşyp biriniň üstüne alypdyr, muňa doly galstuk, bu zat diýip. Utanaňokmy, üç halta bugdaý diýip. Muňa dogry seret, muňa dogry seret. Eý, sen näle şu wagt iş ýeriňde mekdepde bolmaly-a, şu wagt. Utanýas, Muňa utanýas. bolup ýörsün daýy. Muňa-da utanman geldiňiz-ä? Utanman geldiňiz-ä? Aýt şony! Aý, sen Aýt, size utanma gaýta. utançsyz diýerler. Aý, sen-ä bir ogurlyk eden bolmaz, üstüne gelen oýarlar etjek bolýaňmy? Dogrudan näme? Ber-dä berýän bolsa. Berjek-dä men ony. Ber-dä onda. Ber onda näme? Ber-dä berýän bolsaň. Ber onda bir wagt. Men ony ýazyp goýan ene-de. Hawa. Ne, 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 görýäňmi? Ýörite nobat mana kimden näme alan bolsam. Seň adyň näme? Arslan. Arslanow bolup baý baý gaty yz ekeniň oň. O näme yzda bolýaraý? Öňem üç ýyl boldy how. Üç ýyl bolsa ony ýedi sekiz ýyllyklar ýatyr taýda ber. Ýöne bärik gel. Saňa men kömek edeýin. Ýöne bulary aýtma. Gaty sen gatnadyp durmaýyn. Bolýa. Ýaňy seň beren üç halta-da. Hawa. Şoň iki haltasyny geçseň öňräge geçirip bereýin. Baý baý ýok-laý. Ow biziň ýöne zadymyzy sorýaň-a sen. Öň bar gygyrsaň Nobatdan adyň bozýandyr. Hany ýa gygyran üçin bir haltaň gitdi. Ýok, gygyramok men. Ana şu gygyramok diýeniň üçin biri gitdi. Ýok, men Hany bir geplesene, hä? Haý, aýranla şu haltanam, gaýrat etsene. Ýa sen gepläp durdyk. Gepläp goýber bir çydaýynda. Ýok, ýok, geplejek däl. Ana bir halta bermeli saňa. Hawa sen. Ýok, ýok, biz şu Ana seňkem ýat haltaň gitdi. Haý. Gitme näme diýsene. Hawa. Men Gara, o zatlar hemme zat ýadymda, ony berjek. Men ýöne bara, nädeýin, ýok-da şu wagt, ýok-da, bolanok-da. Nädeýin bolmasa. Ýöne şo bugdaýyňyza derek diýene boş gidenden arpa beräýin men, arpa. Arpa! Arpa diýýä. Aý, özüňiz iýmeseňiz malyňyza berersiňiz. Bugdaý nir, arpa nir? Aý, özüňiz biliň, ha onda. Maslahat ediň. Alybilsek razy bolaýyň, soň şonam bermez, hop bize. Maslahat ediň özüňiz. Ha, bor-a, men gitjek. Näme edýäňiz? Biz razy. Biz razy da. Arpa berseňem razy. Hä, diýmek, bugdaýa derek arpa bersem razy da. Gaty razy. Haý, onda nesip bolsa indiki ýyl men arpa ekerin. Hä? Waý, eý bi arpa dekmändir.